vatandaşlar. Şu gün 2023 yılın 26 may hepterinin anı günü. Hoş geldiniz Demokratik Opozisiyanın platformasının kanallarına. Şu men size bir hoş habar açacak bolýan. Sizin bilişiniz ýaly, ine Farhad'ın meselesine, Farhad'ın işine 4 adam tutsak edildi. Yani 19 may gecesine, akşamına. Şu yerde birinci bilen Farhad, ikinci bilen Bahtiyar, üçüncü bilen Gıyıllar Gül Nurmuradova diyen bir öýün eýesi tutuldy. Yine 4-nji adam tutuldy, olum goýberli. Jemi şuň küne 3 adam goýberli. Diňe Farhadyň özü galdy. Şuň ýerden Gıyıllar Gül Nurmuradowany goýberdiler. Hoş habar. Gıyıllar Gül Nurmuradowa hoş gördük sizin boşdurlygyňyzy. Hormatly vatandaşlar, ine men size birinji netijany berýän. Şuň ýerden işlere garamazdan şul aýal maşgala goýberli. Bul aýal maşgala näme üçin goýberli? Sebebi adwokatlar, halkara gurumlar işläp ýörler üstünde. Yeni bir gerek ýatlaýdan iksan adwokat işleýär we halkara gurumlar işläp ýör. Şu mesele boýunça. Men size ýatlaçak bolýan halkara gurumlar diýende Dinlik Hers fond däldir. Dünýäde bir topar halkara gurumlar bar. Biz bu oşlar Hers fond bilen işlemek ýa Hers fond bu oşlar her adama kömek etmek. Elinden gelenini edýär. Şu meselede Hers fond goşulanok, şu meselede adwokatlar we adwokatlar bilen işleýän halkara beýlik, halkara gurumlar işleýär. O nidi ýene beýlik, halkara gurumlar. Şoň üçin ine şul edil Farhadyň işine uly derejeli halkara gurumlar, adwokatlar işleýär. Men özüm düýün adwokatlygyny gürleşdim we oňa türkmen halkynyň adyndan, sizin adyňyzdan köp taňyrýakyny aýtdym. Edýän işlerine we şu ýaly Farhada giýje güni işleýänlerine tebe men giýje gürleşdim. Bular giýje güni ugruny şol işi. Nesip bolsa Farhadyň meselesi boýunça biz size gowy habarlar ýetirer. Bollugyça adwokatyň ruhudy berdigiçe ýetirer. Biz professional ýagdaýda görüşmeli. Adwokatyň şertleri we özüňiz bilýäňiz, bir maglumat alsa, onu mass media berse, şu maglumatyň hümmeti gaçýar. Şu maglumaty ulanjak bolsa, onu ýeti ýa-ni strategiýa gurup, zaşita gurup, ýa-ni görüşüp gitmeli. Şoň üçin adwokatyň işine hiç wagt pähir bermeliler. Onu mümkinçilikler etmeli. Men sizlerim haýyş edýän, jurnalistler ol bul her verse diýerler, ol verse bolýar. Hakykata degişli yer yok. Hakykat diňe tasdiklanan maglumatlar. Her wagt tasdiklanan maglumatlar sebäbi. Mysal üçin Türkmen Siýasat fondunyň soňky maglumaty bir bölegi tasdiklanmadyk maglumat. Hakykata degişli yer yok. Şonuň üçin men aýdýan prawzashytniklara, jurnalistlara öňkülügi goýuňyny täze jagaçyň. Biz tasdiklanan maglumatlar bilen işlemeli. Aýdýan zadyma jogapkärçilik bolmaly ve guw barlamaly maglumatlar. Etap maglumatlar bolsa deriňemeli soňa çeldi. İstenlik adam, istenlik adwokat alyp deriňep biler Farhadyň işini. Farhadyň işi boýunça ine şul Farhady gorýan olanlar alan strategiýasy şul. Olaň haky bar. Olaň dolu haky bar şu ýaly işler alyp barmagy. Olar jogapkärçilik alýarlar üstüne. Şoň üçin olary söwmelem däl, olary övmelem däl, olary diňe ýeňiş arzu etmeli. Ene men size aýtjak. Men giýje güni şolar bilen gepleşikde habaryma videodan görýär, gürleşdirýärem, barýan ýerlerden görýän işler gowy diýär. Bir de adam aýdynmese, hemmemiz üç görüşlerim şuraya görüşüp bilmerdik. Men şuna aýdyn size. Şoň üçin sabarly bolaly, garaşaly. Şolar şu iş başarmasa, başarmam kany. Hormatly vatandaşlar, men diýjek bolýan adym ýene bir zat, ine Farhada kömek diýip DVT üstünden iksany ýa-ni summa geldi. Birinji summa 1500 lira geldi. 1500 gelen lirany biz 1654 edip Farhadyň ýa-ni işine geçirdik. İkinji gelen pul 500 lira. 500 lirany biz şuny geçirerdik.
Şul geçen adamlar egerde bizden geçtim geçmedim bize dekont berdiyseniz biz onu görkezip bileriz. Öýler ýüllönsin. Biz barlak goly şu ýüllenýän adam şu geçirdimi? Geçen olsa biz hökman onu görkezip bileriz. Şoň üçin Farhadyň işine hemme zat anyk bolmaly. Diňe adwokatyň alyp barýan işi azajyk ýa-ni adwokat ulunýan tehniklaryň zerarlygy azajyk ýa-ni maglumatlary bir nime gowrap durmaly. O maglumatlary häzir aýtsaň ýa-ni derrew o tarapdan ýöňälýärler o maglumatdan hümedi gaçýar. Dogry düşünün. Indi bir jurnalist ýa bir adwokat rasledniýe geçirýär. Bir ýerde bir zat bildim, kagyjyk böküp görkezse, beýleki oň iýidi şu kagyjyň ýeti ýitip gidýändir. Şoň üçin rasledniýe gutormasa beýan edenok. Jogapkärçilik alyp bilen oň tek. Şu adwokatym şeýle, şunu ýaly işleýär. Şoň üçin sabırly bolun. Hiçli versiýanyň ine men gönden göni şu adwokat bilen we Farhady gorýan we kömek edýän oğlum bilen işleşýän men size gerekli maglumatlar, adwokatyň ruhsat beren maglumatlar bir hökman size berer. Şunu bilen men efirimi tutarýan hemmeňizde birinji bilen jantarlyk edýän Farhat Durdiýewa, Farhat Meymankuliýewa azatlygy talap edýär. Sag bolun, hormatly watandaşlar. Indiki duşluğa çelli.